Salam hormatly watannaslar. Bu günki söhbetde şlugymyzy şol ýangi ýeksen maguny sapara kimeleň edän söhbetde şlugymyza goşmaça bir güşenli hoşhabar mäne e, dowam etdirmetjek bolaryn. E, şol söhbetde şlugymyz belliň gapdypdy, ýani Awganystanyň hökümeti bir kanar proýektini guryp Amiderýan suwuny

Demek ol Özbekistan şunun ata ağır yağdığın birini döredip bilecek. Yani en ağırı bizim gerdenmede düşecek sebep Türkmenistan lük gölüğüne amileriyan bağlan oturan agrar devlet bulundu. Demek enne gelecekte bizim Respublikamız ne edip eger o ansan ilata soğulsa şu su. uli <mí�> hükümetimizin hem devletimizin hem öngünnü halkımızın hem öngünnü hükümet ay yok ne hem anı güvelliği devletim yok sıdırı var dıngan anstitüsiyada işlemeyen devlette devlet tip veya devletler normal kabul meydı ona hiçil esas yok dıngan şort proğun usun yasa va taran ahlı hakkıku elinden alınan halkımız var Olan bir bölügi yurdun içinde halkımızın 40 götörmü, 60 götörmü yurdun daşında ana kazancı mecbur yurdu terk etme ve mecbur olan adam. Kazancı etmek için, maskele eklemek için. Enne ne ama olur. Biz o olaydık geçtik taparağı bilen. Bir yıl yarım mari, 20. yılın yankı, yad ön yanına ettik adamlar. hükümetin ol size beriyan planını ünsem mermen ekçegem olma näme ekseniz gök ak ödüniz üçin öz maşalanyz üçin şol öňme um, zakkelen qaragystan sagaman çykmak üçin şol zatlar ekin dip bunu onu da ýöne kim o zatlara gulag kim o zatlary ýerine ýetirdi o bizine mana öz kollegasynyň özü tüskünip beren halkymyz bar ýurdun üçin onuň boyun almak gerek Şonçun ene 20-nji ýylda edilmeli iş adamlar etmänsen, ene 21-nji ýyla dördün çykdylar, o köpesi ene keselçiligi duşar bolar. O hökmän diňe koronavirus hem däl, imit etmezçiligi, keselçiligi gaty uzakdan we organizmiň hemme ýerini gurşa bolýar, öýkönüm, bagrym, aşgadanym, garaň adam bir ýerde bir böwregi näme bolsa hemme jigine ýetýär, şoň zeperiýady, iymetden kösense ya iymet yetmezçiligi bolsa organizm. Bizde de ne arasa su var içeriyali ne yankı ol çigit dağ dip beryanym lödöre onun beylik devletlerde hayvana da berlena. Emma bizin halkymyz şu iymet dip ödüre diýerler. Ene buğday dip buğdayı yok, tuwu ýok, et diýsen et ýok, balyk diýsen balyk ýok. gögönüm onum daşar yurtdan yani. getirýärler. Yani Ene şeýle dip halkymyzyň hem saglygyny aldylar. Ozala mawr çalama dary aşa wotyrdy. Ene yani soňky döwür şol durly kesellen adamlaryň ýok bolmagynyň esas sebäbiniň biri şol tugyatmazçylyk we iýmit ýetmezçilik. E, üçüncü yemede şu keserlere getiriyen yani, sebebem e, e, giyice bunu adamların beynisine edilip oturulan basır. E, bugün kıymet ýere çöregimiz tapdyk, ertikimiz nähil worka diýip gaýgady bolýar halkymyz. Şo pikir adamyň kellesinden çykan wagtda gije günde. Ondan şolun adamlaryň nerwasyna degiýä, adamlaryň birli keselden kesellemegini kesel alyp geldi. Onuň ene yani, adamlar ne zombi ali, yani. näme diýip näme goýana möhürler bilen ak. Täp halkymyzda bir nakyl bar da. Uh, da. Ağzın ağını hükümetim yoruyor şu halkımı az saklay şu ağını düşüncesi olmasın. O da la o bizi bilimsiz koydular yani üçüncü nesil. Yani şu kalın da bir elementar zatlara da akıl yetmesin ne yani Şu derecede saklayalar. Daşın ne kızım şu iyi işlesin iyi işlesin ta yıkılan şu yurdun içine pul uğrasın o pulların birini bahalar kaldırıp halkımızın elinden alıp alır. O şonda biz yeniden öz maşgalamız bol bayar. o taşyna qylaryn ta yıqylyança işler soňam garrarny ene kim olar o taydı Türkiýe diýen yani, öňe pensiýa berjek bolupdy ýa-ki olar jaý berjek bolupdy ene derä hiç bir derä yaramayan adamlar onsoň bize nähili e, bagyşlan bol belli däl şolda şol ýurtda qylar dogry düşünüp Türkiýe Ýewropa däl bärde hiç bolmanyň taňa sen köçede galmadyg üçin döwlet taňa jaý Sana bir hiç bulmanın şu ölme dödülük sana her ayda pul kömür ne dep otursan şu adam şekilli iymeli ya içmeli ya geyinmeli. Qarlar öy bolsun ya başa öy bolsun edip otur ol kömür devlet. Haqiqi devlet adam galadasını edi. Emma Türkiye de siz ne dep ol devlet size <tane> kömür etsin eğer o devletin rayiyeti bolmasa. O devlete işlap otak <tane> salgı tölemedik bolsun ya tölemen otur kan. Yine şu meselelerin hemmeci öğür boyuna kalıp da yurdun taşını, yurdun için nakileri minni bugun kuhunna şu önümüze geliyen ağaçlık bilen yüz ve yüz durdular. Yine güne ağaçlık gelecek vatandaşlar. Geçen yıl aydıptık, yine şu riyali etseniz, kıştan geç bir yirmi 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 Inni bil yirmi Eger şu hökümet şu çalışılmasa indiki indiki yağda şu içinde kalan milletin näçe götörnüň çykjagyny ondan Allah bilýär. Ben näçe sanawam biljekken. Gatı ulu katastrofan öngünne durdu bizi vatandaşlar. Nehem bir bölüğün hana aydık berdik e, saparağı ölen. Yine e, şu yıl, 30 götörümden 50 götör meçerli boğday önüm bolcakken. Şey, bra birinciden abinin yağlı yağışı kalktı, sonra e, ayal kalktı, innem ıssı. Yani, Dine e, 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 çöpü kalktı, Hatta şu zalim hükümetin ediyan oyunu, şu orlun meydalar var, buğdayın orlun meydalar. Şu samanlam adamlar yığınamasın deyip, şu samanlam uatlan deyip buyruk veriyerler dey. Onu sanki bu öz halkın karşısına edileyen gırgınçılık ya genasit derle eysene mi? Aydın öğünü seyredin, baka verin. Şunu da halkımı çekip çıda otir. Şu derdim. Ne hem şun açlık Ol bir Adam hükman veli olmak gerekkel ya yavru. Beş adam, on adam, öngü görcülük berlisli de berliyendir adama vol yönü. Taş tuğrukta ki situasiya analiz etsen, sin, sin versen, Türkmen sani yadayini görmek vol yerdi. Yine şuun kuun, meselam aydayli qadayli qadayli Adına adan adın kelim, hem mecağı yığırmaz götürüm qımmatladı. Nämçi? Demek o dowlatda de, e, e, birinji na Sowetna çylı bol, bir yerini, beýlik yerini tertini gaýtam, suwat 3-nji ýerini, e, ýa-ni Ene

Garaassan, men so, şu quçqırlyghyny qawatyn. Şu halkymyza kömekdip, yani şul so, äh birnäçe e, milliard qazaq tenesi ilata kömek pully güýerdiler. Şu so, bahalary saklamak üçin ilata aylygyny köpərtmek üçin, aylygyny saklamak üçin. O so, hiç şormany so, çykarlyga bolsun. E, so, Ä- şu meselede bizinkiler nämetdi? bizin şu so, hökümetdip atlanýar ýany. Yani. Wit her sene ýeke köpügä pul berinä. ikinci dene şol so, yan gördün de may iyun aylarını so, produkta payoq qatlarını dep şol so, kartoshka payladılar o kartoshka ne dengel so, şol qazaqstanın çürap yatan kartoshkası var ya ortiyadın geçen ilin kartoshkası ol eyam yaz ay aprel ay ne yam çürap başladı ene şol so, çürüp kartoshkanı getirip ilatı produktan payoqını dep pulunu sattı ene

100 milyon dollar alıp kaydıptı. Hu nämen esasında şu 100 milyon dollar ona berildi. Bu garanti senämi, bu güwäsi nirdi? Kim? Urwan ulumy? Türkmenistan hökümeti mi? Türkmenistan banka mı? Ya Türkmenistan halkı mı? Şu pulu iyi dene, bunlar ne edip, ne edip, ne edip, ne edip, Bu arada kelam agıl yeke yerde söz yok. Olara berdi bilim arlı da öz, salı, 100 milyon dolarım gitti. Vesselam. Aldın sen şu 100 milyon dolar. Halkın ağacı otu. Getirdi şu 100 milyon doları. Produkta Allah halkı muğut paylamal pulunu der. Şey şu yağdı, şu krizisi dörüden sen hükümet, sen prezident adını götürp birin lellim. Demek çözgüdüm de sen boynunu. başaryan mı çöl başaryan gün bol boşat kürsin mesela şeyle koyulmalı bizde varsa şu so, halkın çıdamlılığı cehennemçiliği sadalığı o çağıyar e, küçük oğulluğu ak oğulluğu gövde unutur mu ne oynap halkın 100 milyon dolar oğlum ne bu sen yar vurdu gitti <sighs> Ene berdi yene de uraytmalda. Şu Türkmenistan hökümetiň ýokluğu. Garaşdyrlygyň hem ýokluğu. He, bir taraplygyň bir mysal bilen ýene size söwüp dedi. E, Ýany ýatyny Ukrainanyň e, daşary işler ministrligi Türkmenistana ýüz tutýa. Eger sizde satmağa gal bar bolsa diýdi, tebigat. Onu biz onu satın almağa mümkünçülüğümüz bar diye. Eger de siz şo so gazi Qazaqstan, Orsiyet diye e, turbosun üstü bilen bize geçirseniz biz şo so gazi sizden satın alacak ne açı miktar berip bilecek siz şona aydın diye. Ine. E bir misal. Şo gazdan pul gelecek. Qızıl pul. Ya valyuta Türkmenistan'a. Onun rejalullunsa halka yana da imit bolcuk ya başı çareleri çözmeli. Ewa. ýa-da Ukrainadan pul almasa da şo göwberlerin gazyň emesine bahasyna görä şo Ukrainadan buğday alsan boljak, başga öwünimler aljak boljak. Halkymyň garny doýursan boljak. Ýok. Eden akşam Türkmenistan. Näme üçin? Orsiýada garanjakly. Şondan gorkýa. Eger men öz başda gaz satsam, onu bular meni kursimden boşadyr qurban urwan Ene bizim qarastırlığımız, bizim e, bir taraflığımızın ene e, yankı e, huwa nar esas qorosu bolmaly adamın ene züwwet oturan yeri. Şonu bilip goýun watanlar. Edilir teklip ýöne yani, şo ay ýok biz ene näme o dip gün pisan pedip qara Hawa halkara kanunlar Urskot berya doly Türkmenistan bi tarap devlet hökmünü islenip devlet eden öz islenin xaridin satıp bilýär. Ene hem şonu bi taraplygy onu ber jaý eden aksen, ha? Bi taraplygy diňe şol öz götüň oramak üçin, kürsiň saklamak üçin beýleki devletler içerkisine gatnaşmak üçin saklap Şon çynym döredirli, men bu gurrunlar toglanmasyn, zillenmäär Ene bi taraplyk bi bizim halkımın boyunundan asılı. Hani etçiq bolsa ina şutaydı qızarlık ber, yani şol hökümede de qurban oladı. Bağıla şertnaman Ukrayna bilen. Göyber qazı. Näme şuntan Xitai meseläme ogla diyandi, Ukrayna ogurup bilen. Hä? Näme şun Orsiya da gerel şaqal beren miqdarını maidağa. Näme şun Xitai bilen Orsiya da berer meçverini ya da pulun aydana. Aşon e için bütün dünya yankı valyuta fondi e, Türkmenistan öz sana ona bu. Yeah. Beş yıl veri, asla mı? Yedi yıl veri. Hiç bir hasabda yok Türkmenistan on törncü yılın veri. Hep o devlet duruşu bilen korrupsiya batın. Yokordan aşaklığına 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 Ene şu devletde bizim halkımız yanşa götür. Çuday mel Ana gaz dilap tulur sen. Sat bir satın alalled. A pulun almasan haridin al halkın aç otur. Buğda veriyasan Ukrayna. Yağ veriyä, ya yenem näme veriyä, qurulsuq materialin veriyä. Sen bir halk barada bir gün ala dediyan o romsu bolsaň onu sen şonu edäymele.

Şonu için sen yerin teyine gitsen hem tohumun bilen, ehli eden o yurdun içine getirip verir şon, sizden, sen bilen şertname bağlaşan devletler. Ne mi için? Şon, sana beren paralarını iyiden almak için. Tadi Türkmen, Türkmenistan boyun almadığı doğru hakkı var. Sen kol çöken permarlığını, sen, sen bir kanun, şon vezipen basıp alın adı. Onun suvutnaması onlarca der, yüzlerce var. Eger biz kanuna yüzlenmeli bolsak, senin ornun gaga suudunu. Yöne oňa da wagt gelir, biraz Nira gaçyp gitseksen. Yöne şeýde başlar men watanlaşlama yüzlenmek üçin bolýar. Ýagdy gaty agyr, şert agyr. Watanlaşlar e, dogry düşünin. Indi biz gelip diýredik. Mundan aňyrdy. Indi kiýle çykar ýa çykmaz hep yere ni çerığı yok da hiç yurtdan hiçbir gelmen son içinine kadar sarı qırğızdan qursiyadı Ukrayna'nı misal getirdin şu Türkmenistan'ın qallaya adıp önümlerni alıp biləcək dövlətlərini onun ünü övlərini kridir hemmesinə şu ağlalamın hana orsiya daydı batır 30 sentyabrə çelli ya da də dördün oturum yağdayınız deport deyin Türkmenlər aqli orta adı Orta Aziye değil yani Merkez Aziye, ol Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan. Demek yani de milyonlar çay işte de adam yani yurduna gelmeli. Olur ne yapmeli? Daşın katısını yemeli mi? Çağaları ne de beklemeli? Yani de sizin hemen de vatandaşla yine başlıyor yani, yani eritaritçik soru yani. yani yurda gitmeli, yollar açılsın Birinciden ol yollar açyk bolup duran adam yok. Men size aydyp aydyp aytmaly çykdy. Tap ol oglun prezident dedi oturyansa hiç bir adam barmy. Barar aydyp bir. Ene bir samolyot, iki samolyot gider. Şol gurur lagerleri bar. Elektrik geçirýär. Şoňa yani. sahaja adamlar erter, olaňa näçe elektrik geçýär, näçe türme düşýär, onu e, bilýän adam yok. Ya biljek adamym yok öňünde. Aydyp siz bardyňyz şo tady. Hani iş, hani, hani eklenç, Siz ta düş ta taç bilen ekle oturdunuz. Omu da hökümet hedir edip, o rol guly bolup ota düşledin. Bidem olun öz ağzından kaçıp çağılının ağğından, çağılının ağzından kaçıp özümi göferilip. Sonam edi o otyla. Bir şu skema, üsür. In bardyň hem maňyz diýil. Asty ýol, girdiniz bir günne. Näme çykýar o döwlette? Ha? Çağılınıň az arena talanadam otyr e, tünketin siziň jübümiňizi e, ýakýsär ededik. Şulardan kömek bormal mı kadi? Olur ama nazırnın elmele, siz yurda varsan. Demek mesele yurda barmaklıkta ya yolun açılmaklığına der vatan naslar. mesele sol öreceğinden, sol hökumetten deyin maklılık. Barın gidin hem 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 bir gün yönesiz nemetcek o tayda iyis yok, kazanç yok, dursuna keselçilik, yeni de ağaçlık. Ön koturan ağaçlığın üstüne sinem ağaçlığı var yalnız. O meselen çözgüldü mü sor? Onu ne yapsın biz mesela hani edilmez hiyal çözüm da? İmmemize sonra <gayrat> hep bize gayret yok vatan <gayrat> nasıl? Vatanı <gayrat> bolun söğüğü duygu yok. Bağır olsa da sorduğunu, beyaşın takırdı bilen, şakalın bilen geçer <gayrat> mi kadiyon? Yok, Bir ha yaşı tapar e, vatanımızı, özümüz, halk olup eye çıkmalı var, devletimiz, bu hükümetimiz. Yoksa onun yerin yüzünden yitik gitmeli var. Çok yensem daha kartada sonra Türkmenistan kalmaz. Tep ol hükümet deyip oturun cenayetkar toparı niyazıftan başlap, şu neçeli edilen yeke siyaset var. Ola halkın karşısına edilen genocid. Ola halkarı sözü. Türkmençilab ayy. gırgınçılık. Şu toprağın üstünde yasa oturan millet gerek gel. Şu hükümet deyip oturanlara niyaz da şunun yensesinde duranı da lellimin arkasında. Se boş teritoriyani ullanmak ansat, istedirinlik daşar yurt firman getirip, yine şolara yer asana bayrıkları çıkarıp, öz yemesin payin alayalik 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 Näme üçin Türkmenistanyň 30 ýyllyk spesialist bilermen ýetirilmedi ähli gurdun? Ha, nä gurulşyk ýokmy? Türkmen türkden gelip gurmalymydy? Türkmen sahla ýokmy? Onam aglyda ene ýa-mesele näme körew bolýar. Giýew bolýar. <laughs> Nazar çyruw goýdy ene ähli gurulşyk hem elinde, pulum şoň elinde ene bolluk tordy. Hökümetim şoň elinde. Hani Türkmenistan atlı avrayılı gurlu sokçuları, firma eyyeleri, halktan çıkan yigitler, zinarlar, hani yo. Hem mesini, masallar biznesini övürdüler, ehli zati. Sonra da halkımı kail olu vatiyy. Ini ertekki günümüzem yok da vatandaşlar. Siz çözmeseniz başı çözecek adam yok. Sol kartadan yitip bir diye ya, Türkmenistan, yani kaydışın miyali olur. Şu, şu toprağın üstüne oturun, Türkmenistan'ın garajdaniyini gerek gel. E son için ben canı vaydanım. Şu yerliğim mal onun için aittığım der, vatandaşlar doğru düşünün ben. O, o, 40-cı yıllardan başlap gelen nevitçiler var. Onun sovet Sovyet zamanı bolmaqap ak paçam da urunadı. Şol çelekenin nevdini olyan ki,

Näme üçin türkmenin çörüğini olar edirmeli? Biz de bir öz milletimiz üçin bir buyuş aş bolmalmy? Hana inni Balkan taqrap beti. Daş oldun şol ya o zaman datasyonu yersol şu mesele şu bolun üçin. Problema şu bolun üçin şawatda ne şu yerne duza qıp yatyr. Ertir kelle şu durda uyarda 90-njy ýyly ýöretip gidip mangor baramdy. kolban için aynı yemenin şüşan için doğun çağılı kellesi de ayaksız. Ne? Yani, şol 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 şabadın şu yankı e, dudu suyu ya zehirlenen suyunu çıpını da aşağıda yal çağı da olup başlandı. Bu yaş enelerin ol ölüm tanı o, o varada açık informasyon şuna çelliyor. Ne yani, hamşin 10 kuncu yılın ilat yazın şuna çelli bu lil meydana ha? Ödem ama e, gip bakaradın kasamın Ünkü oğlan edil şey yani 7 milyon 200 min ilatımız var diye hatta 5-ci ili, 2005-ci ili. Şu ilat, şu unkuun, tohan milinci ili, geçirilen ilat yazuunna, bizde 3 milyon 800 min ilat var diye. beylik milletler ulan, ahlisin alanda garajdarlar. Şu, mal, şu milyon 800 min, 2 milyon, 2 milyon, şu türkmenler alındı ya türkmen salin alındı ors milleti göçüp gitti deyler nime türkmen salı hem diyen yani, şu türkmenler özbekler kazaklı kim yaşap ber kazaklar mana çıkıp gitti son kızın için ilatımız da mena genasiyde berildi bir inne daşından mı adam sarjak gel için nakım ödünün qırlıq qutulmaz şu şart bilen inne sedem çıdap oturacak mı vatandaşlar şu aydanın bilen düşündürenin bilen, misal görkülenin bilen, bir zat düzeleyen varsa şun 30 yıllar vaydık geliyor. Bundan meter nahi ile düşündür mersiden. Ol halk diyanin, men şuyun bir ol bur, görünmeyen yatan ol karagumun çaresi de. Şu halkın içinde, menem hemme, birinci dene toprakta yatı, ahli e, öten geçerlerim, uyurlar sotaydı. ikinciden diri gelip berildim. Yani yüzler çat şu taydır. Siz bile sizin kile bilen den hatarda den derdi çekip atıyla. Bir adamın elden gelen akli iyisini mümkünçülüğünü edip atıyla. Yani siz hep yani, öz aladığınız öğüdünü etmeli vakti geldi vatandaşlar. Men beydiydim hem mangizi e, günahkarlar ma Ya hem mağnıza e, hem iğnemak ya minnet edemek absolut yok. Hiç sen men minnetli gurrun halk medeni yerim yok. Men özgerden mahlım başarın da adını. Yönü yani in yer gel, vakti gel. Biz in şu toprakta Türkmenistan ile serhat e, durmalı mı? Ya şu toprağa gitmeli mi üstünde halk bilen? Gitti ayet pana seredin. O ansanlı Türkmenler var, e, İranlı Türkmenler var, Iraklı Türkmenler var, Yenem Siriye'de Türkmenler var. Heç şolun adı tutulýar mı e, dünýä e, siýasy ýemesinde arenasynda? Ay şolaryň bir millet, şolara e, e, hey, da awtonomiýa berilmeli, şolman öz başdaklyk berilmeli bir aýdylan ýer bar? Ýok. Ýekeje döwlet bar. Ýer ýüzünde türkmenler arka durmaly. Olam türkmenistan şu gün ýuridik haqqy quw elinde. Ýöne biziň şu taýmagara gara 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 gara

eşasi jenayetkar watan satan walian murza watan halkym düşman walian murza niyaat onuň töweregi onuň ýense sen adamlar şonu gurlan adamlar onuň halky maslahaty onuň gany parlamenti hökümeti ministrleri hemmeji o ýe bilen mauluklaryny ağzyna çykwetin aýdýan, gyzallyk berýän şoban, gurbanu ola. Başarsan ha, Ukraina bilen serna bermä barlaşdy, on portapyatdan gaýdyn bir Ukrainany halkyna da çörek getir. Edip bilmersin. Sobap sen getirip goýan adam bir wardı, dipendi ýa ýeňsendi. Şol ortaga başlamag fıçmady diýdiler, şu hülleriň täret edeni. Enese prezident bolsun Cogab kertçilin hem sol. Yönü vakti geler. Cogab vermeli Eger so devlet. Bardı geldi yumurulsa ya yer yüzünden yitti. O özümüz maşalamız ulen kaçıp gidip başka devletlerde yaşar diyen pikirden. On zaman sol hükümeti içinne, daşınne, geçen 30 yılla adam satıp hizmet edelle var. Ay yumrulsa yumruluk geçsin, bizim hem eden cenayetlimiz bilinmedi. Sonra görürsünüz tamaşanı. Şu devlet yıkılaydı. Vardı geldi. Hiç in zaman kalmasın. Onun vaat görkeder. Yönü vatandaşla sizden etçek in ulu kaysın. Gayrat edin. İnni oyonun. Yerli yerden ayağ üstüne kalın. Bar garip oturarlı. Görü otim. Orluklarım işlep dur. Yüzlüklarım dövredilip başlarını. Münlüklarım. Yönü şu zatlan Bizde olsa vakit yok. Devlet ellen gidip var ya. E, e, millet jullan çıktı. Yere içeri dağıtı yok. Tumal terke da çıp barın gidin deyse şu so, Türkmen sahanın içinde on adamı malzakkan. Ola pikir ediyya yurdun daşı hezillik mi kadiyya? Yok hani yurdun daşı naki devletler özünün artıkmış adamlarını e, Şoncin, biz biz din başla adamlar yok. başardyňyzda her birini öz bilşiňizde görä öz görşiňizde görä hereket edin. Başga ýol ýok, başga ýagda ýa ýok. Başga haýsam ýok menden sizde. Edin ellen gelen. Watan hem mämede Hem mämede şu taýda dökülen göwek garymy e, hiç kim köm şu taýda bir damja artygym der, bir damja kimim der. watan yani, düşünje gerek bolsa janyny pida etmeli diýen düşünje bar. Ol watan bugun başyn berdi e, güýjüm etýäke daşar döwletlerde ýaşaryn gülleri soňam ýurduma bar. Ýurt ýok, barmagy. Ene esasy mesele şu. Oturun, oýlanyň, pikirleniň, netije çykaryň, hormat bolýar. Bolýa, onuň şu ullukça sag oturun, hem maňdyň oýunda saglyk